Youtube kanalyma hoş geldiňiz. Men bu gün size diwardan asylýan makrome örgüsiniň örülişini görkezmekçi. Bu çagalaryň komnatyna asyp bolýan şekilde edip ördüm. Sebäbi gaty açyk reňkler ulandym çagalaryň komnatyna ýaraşjak bir şekilde. Siz isleseňiz başga reňkleri ulanyp başga bir komnatlara-da asyp bilersiňiz. Ýa-da şo reňkler bilen-de şo başga bir komnatlara asyp bilersiňiz. Siziň islegiňize bagly. Onda näme biz makrome örgimize geçip bileris. Kesen ýüpümizem şu içde galan ýüpüň uzynlygynda etýäň. Şu wagt mysal şu içde galan ýüpüň uzynlygynda. Onam şuny ýaly edip aşagyndan, ýagny şuny tutaňsoň şeýdip aşagyndan geçirýäň. Aşagyndan geçirýäň şeýdip. Ine bu geçdi. Indi munam şuny ýaly etýäň. Tutýaň bunam şeýdip tutýaň. Aslynda şu daşynda galan halkany uzynrak alýaň. Bu biraz kiçelýär, bu biraz kiçelýär. Şony ýaly edip örmeli. Indi şu iki sany uzynymyzy örüp gitýäs. Diňe iki sany uzyn hereket etýär. Bu ortada diňe durýar. Halka edişimizem şeýle. Şuny şeýdip alýaň. Munam bunuň üstünden, hemmesiniň üstünden ýaly şeýtýäň. Bir bärden geçirýäň. Özi şekillenýär. Muny diňe iki çetinden örüp bolýar bu örgini. Meselem, bir ýaňky ýaly şu çetden geçirip gitýäň, biram bu çetden geçirýäň. Diňe şu ikisiniň çetinden geçirip geçirip gitýäň. Eger diňe bir çetden örseň, däne şu çetden örseň, şu aýlaw görnüşi elde etýäs. Bir çet o manyda diňe şu bir çetden örüp gitýäň. Ýagny şeýdýäň, bunu geçirýäň. Serediň şu wagtdan belli bolanlaryny öz-özi towlanýar. Ynha serediň indi görşüňiz ýaly men şuny ördüm. Şeýle deňeýän. Deňeýän bolýanam şu taý gabat gelip durdy. Ýagny indi bu boldy. Şoň üçin indi men näme etjek? Indi şu ýüpi şeýle tutdum görşüňiz ýaly. Tutdukdan soň şu taýy dakýan we ýagny şu şunuň ýaly arassaja bolmaly. Muny bu çetden geçiremde ine şularam şonuň ýaly gowjak dakylan. Munam men şonuň ýaly gowy dakmakçy. I şeýdip geçirýän hemme ýüpi arka tarapyna. Arka tarapa hemme ýüpi aldym. Sebäbi e, arka tarapda dursa owadan bolýar. Ondan soň Indi muny muňa baglajak. Baglamda danym şu ortarakyny ulanjak. Ondan soň indi şeý diýip bulaň aşagyndan geçirjek men ony. Geçirjek bildirmez ýaly diýip. Soň şu ikisiniň arasyndan geçirjek. Geçirem soňam şony gowja çekeýin. Soňam şu birisiniň arasyndan geçirjek. Indi ýüpleri şeýdip çekişdirjek. Indi şeýdip dakdyk. Şu hemişe bilýänsiňiz şu kiçi bolanda, boýy kelte bolanda ortada gitýär. Iki uzyn ýüpem gyradan gitýän, işleýän ýüp, örüp gitýän ýüp. Indi ýene şuny ýatýas, ýagny örmäne başlaýas. 102 sany uzyn ýüp işledip gitýäs ýene-de. Ýene-de şeýdip örmäne dowam etjek. Eger düşünmedik ýeriňiz bar bolsa, Ýagny youtube kanalymda şu wideolaryň aşagyna ýazyp bilersiňiz ýagny şu taýy näme etdiň şu taýy eýlemi beýlemi diýe näme soragyňyz barsa şu taýy ýazyp bilersiňiz. Indi görşüňiz ýaly şeýdip örüp geldik soňuna çenli. Şunýarak ýüp galdy. Sebäbi bu maňa gerek. Şonuň üçin men galdyrdym. Hemem mesela ýapraklar bir-biriniň üstüne düşmez ýaly ine şu şeýle dursa Bu munuň gutaryberýän ýerinde-de men ýene ýaprak etjek. Ondan soň ýokardan e, Ýene bir halka örmeli şuny ýaly edip. Olam mesela şu taýrakda durup biler. Şoň üçin biz muny indi ýaprak başlamaly şu taýdan. Bu görýäniňiz dynna, ine dynandan sebäpli men muny ýene bir gezek çigmekçi, hany neme bolmasyn diýe. Çözülip gitmesin diýe çigip çigmekçi. O çigmänem neme şekilinde atjak. Düwme şekilinde hemem ýapragyň başlaýany belli bolsun. Şu öz ýüpünden, ýaňky öz ýüpünden näçe santimetr? 18 santimetr, 17 santimetr şo töweregi ýüp kesjek. O ýüpümem ine şunuň sany bilen deň boljak. 16 santim, 16 santim ululygynda näçe sany? 20 sany ýüp kesdim. Indi şuny şeýle tutýaň. Edil bu taýyny ýerde etseňizem gowy bolar. Ýer siziň üçin aňsat bolar. Ýa stoluň üstünde zatda. Şuny şeýtýäň. Bu ortaky ýüpüň aşagyndan geçmeli şu. Muny şeýtýäň. Munam bunda munda beýtýäň. Şunuň halkasyndan tutan halkaňyzdan şu geçmeli. Bunuň halkasyndanam bu geçmeli. Arasyndan ana şeýtmeli. Görşüňiz ýaly. Ana şu şekilde edip gitmeli. Men ýene ýüp aljak. Ýene size täzeden görkezeýin, gowy düşüneriňiz ýaly. Şeýlip alýar. Bu bunuň arkasynda galýar aşagynda. Ynha görşüňiz ýaly taýýar boldy şu wagt şu şekilde çagalaryň komnatyna asyp bilersiňiz. Her kimiň öz islegine görä başga ýerlere-de asyp bilersiňiz. Ynha men şeýdip daradym. Has hem gowy edip darap muny aýryntyly şekilde owadanlap goýup bilersiňiz. Ýagny men bu şeýle daradym.